Hemejäňize salam. Men Altyn habarsız galma gepleşigimiziň 159-njy bölümine hoş geldiňiz. Dostlar, bu bölümi gowy bir boşluk bilen başlaýan ýadyňyzda bolsa 2 hepdemiň Emir ildeşimiz hardkorda gowy çykyş görkezdi. Indi nesip bolsa şulan 25-ni Emir ildeşimiziň täze boý we dostlar hemejämiz gollalyň. Onda näme täzeliklerden habarsız galmaýyn diýseňiz bölümi ünsüzje diňläliň we men täzeliklere başlaýan. Bu hepde kliplere İbrahim Show bilen başlalyň. Sebäbi İstanbul şäherinde diýsen gowy milli tansymyz. Enniki täzelik Ceyhun Atajekow'dan ýatlaryn seni. Sen ýatlamasam, men ýatlarym seni. Sen unutsam, men ýatlarym seni. Hiç adama, men ýatlarym seni. Men başgany seýsem ýatlarym seni. Gülşat Gurdowa täze klip hödürläpdir. Kenara. Gel yine de şol kenara, dolan alıp bir. Gitmeli yine de şimal olup kenara, tokullar etin amağa. Men gibi zindagi, sonsuz bu süýgümi. Yeni bir täzeligimiz klasik saz dünýäsinden Aman Babajanow we Çarym Nurymow. Aziza vokal istemerem sen aydymynyň instrumental görnüşini hödürläpdir. İstemirem seni, ne de senin sevgini. Gözlemirem seni, ne özgesini. İstemirem seni, ne de senin sevgini. Gözlemirem seni. Ýazgyl aydym diýsem kimiň ýadyna düşýär? Häzir köpüňiz kimiň aydymy kabul diýänsiňiz, dogrymy? Alparslan şol aydymy täzeden aydypdyr. Gelin diňläliň. Aklım hayran alıp korkuy ýadyl, ziyada ekenol özgü güllerden şeýlehim edi güller ýüzlerden özgü bägüllerden özgü ýylardan reyhan gördüm seniň korkuy ýadyl. Dostlar, Döwletjan ýene bir gezek taryha adyn ýazdy. Çempion ilkinji türkmen bolup dünýäniň en gowy promotionlarynyň birine çykyp taryha adyn ýazdyrdy. Indi bolsa dünýäniň en gowy kino seriallarynyň biri Kuruluş Osmanyň başrollarynyň birine eýe bolup ýene bir gezek taryha adyn ýazdyrmany başardy. Berekella, kinony görmedikleri bar bolsa aşagda apsanýada goýýan geçip görüp bilersiňiz. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Aleykümselam bey. Hele oturasınız. İşinize devam edesiniz. Ettim böyle balaban. Inni gelýär Empo şahaçyna Firuza Sawul aydymynyň slow görnüşini ödürläpdir. YouTube täzeliklerine Farhat Orayfyň sahypasynda täze klibine taýýarlyk roly. Portföye gider misin? Inni gelýär iň gowy şahajyklarymyzyň biri Könüler ýatlar şahajygymyzda ýaňy ýazyl aýdymy diňledik. Inni gelin şol aýdymy Halypy Atabay Çargulywdan diňläliň. Ya tatlı gülverdim, ona adı
teyri yaş kalbime baki duydu bir duyri tinadan bir telim kalmadı gayri aklım hayranı bir kımy yad verdi yadı kalır ildi güllerden çeyrekim yedi güler yüzlerden ildi bevrlerden ildi kıyılardan reyhan gördüm kelim bir kımy yad verdi. Yine bir köýünler ýatlaly Gyzar Aýdym bilen şulaýdym kim aýtdy da ýadyma düşenok. Benim yanımda YouTube'da da adı yazan o aşağıdım şimdi yani. Yüzümüz bile tücütmem, geriden geçmedin oğlanlar. Yüzümüzü katı acıtma, sizden kaçmadın oğlanlar. Hey kıyılar, hey kıyılar, hey kıyılar, kıyılar oyun etmem. Gözleri oynatmam, ne dilen oğlanlar, siz başına aylatma. Anlatma, yalanma da verip bizi ağlatma. Sözümüzde durman, siz bizi ağlatma. Inni gelýär tesiri okumaly şahajymyza gynansak da geçen bölüm 1-nji we 2-nji tesir ýazan dostumuz san ýazypdyr. Bizde stiker we san ýazmak bolany hökman söz ýazmaly. We ilkinji bolup söz ýazan dostumuz Atabek. İşleriňizde üstünlük köp sag bolun. Enniki tesirimiz Läli Annaýewa. Bu sonyan edermen gaýratly ýigitlerimizi Allahym işlerini uğruna bolup elmedam we dünýä ýüzüne tuğumuzy belende alyrsynlar. Amin aýdanyňyz gelsin. Enniki tesirimiz Serdar Seýidow. Altyn henize görmedim güler ýüzüňi, edepläp eýzetdim diňläp sözüňi. Eneň ataň edebini ezetläp saklap ýörsiň ýat ülkede özüňi. Näzik sesiň bar şeýle mylaýym, dilleriňe saglyk bolsun ilayym. Bezeg berip sesiň bilen mejatama şu goşgyn saňa ýazdym altyn aýym. Saylayan kärinde tapganyň kemal, ýyly söz içine düşmesin şemal. Yaradan gowşursun sahip ýigdiňe, destanyň kyýaly meňde men jemal. İşiňizde diňe üstünlük arzu etken Rozikjan sanat asobyn salam uda çemmaňyza. Köp sag bolun şu hal etjeni ma başlap, o hiç goşgy ýazan okdy. Ýene bir tesirimiz Batyr Döwletow. Kız çok tatlı maşallah, Allah sahibine başlasın. Sag bolun. Yeni bir tesirimiz Qiyas Tağanow Official. Spasiba bolşoy mejatama sag bolun, köp işiňizde üstünlük arzu etken. Minnetdar. Enniki tesirimiz Nazarow. Ýaşy goşunyp gelse hemmeler üçin üýtgeşik bolar we gowy kyzykly soralar berseňiz hasam gowy bolar. Nesip bolsa. Enniki tesirimiz Leyla Murat Durdiýewa. Mejatama Krutoy sayt Malachi Rебята, смотреть приятно на вас, удачи вам, спасибо. Enni gelýär iň soňky tesirimize Mälikbek Nazarow. Täzeliklerden habarsyz galma, mejatama. Medyatımı. Mejatama. Dostlar şeýlelik bilen bölümimiziň soňuna geldik. Ünseren bolsaňyz bölümiň başyna like goýun, agza bolun diýmedim. Säg her gezek size diýip ýüregiňize düşesim gelenok. Şonuň üçin özüňizden bilip like goýbermeli. Onda näme? Indiki bölümde görüşýänçe hoş sag bolun. Onda näme? Täzeliklerden habar näme? Kalman diýseniz. Onda näme bölümdir? Onda näme bölüm Sabirsiz, diýenler? özüne gel. Onda näme? Ünsüzce dinläliň altyn. Dinläliň. Ve men täzekleri var. Şo bölümü dinleyin. Ve men täzeklere başlayan. Yine bir gezer alcıraman has şok. Dur. Kıstama den kısta ya. Sabiri sözüm cümle. Onda näme? Gülkün tutmasa da. Ama gülkünç. Yüzüne de qaytardım bir zady. Öz nene Dur son bölmedim ben yine gidip baya. Hadi sağla değil. Men öz yüreğime düşüp gittiler. Aman babacan şu tane aytacak. Okam olmasa. İstemirem seni. İstemirem seni. Bir yedek tarih adını. Slow görünüşünü ödür. Bilmem o şular yalıkları. Yanlış mı aytık görköden. Tu ne mi hareket etsak söze. Bunu söylesem bari ediyen inşan bu olur. Sahipasından klibine tayarlık. Teadaki yılın tayinlik rolü. Inni gelýär şola inni Gelin şolaydı. Ne halyp ata açar bu itin. Dur. Yine bir köýler ýatlar. Şu tane düşünmem. Yine bir köýler ýatlar Gyzar Aýdym.
Yine şu nerviden edeceğim de şunu şey. Ha? Bilal o hadını. Sırası yok mu? Şap şap etme şey edip elini. Sen. Sen yazıp da var. Daha sonra ben sen yazmayın kabul edemiyor. Ne tümü da senler ne tümü da. Vay. Meral ne üstün gitti diye. Dedim izin aydan. Näme diýin? Bilem. Tamam, bilmeyen olsan birinci oku men ayda Sağ insan olsun. dersin. Ay yok. Ay duygulandım şu an. Maskara gözüm yaşar gitti la. Adam yüreğine hoş geldin. Çın yüreğine yazıp dururken gön yüreğime vardı şu an. Onu ben yanlış okudum. İkilikçi. Navaz. Yazışlar oka git göre. Herkes yani taş. Täzen aýtjany beýdiýänim üçin. Özüňizden bilip basber. Şu köşekinde. Dostlar şeylik bilen bölümüň soňuna geldik. Dur.